döwleti maly bolmasa, goç şeýdiň ada çykmaz, döwleti maly bolmasa, ennişeli iş bitirmez meýdanyna däli bolmasa ýigdiň ýurýady, ölenine tutulmaz ady, tutuşmaz synanyň ody başda hyýaly bolmasa, algyr uşlar awy çapmaz, hünärsiz öz sırtyny yapmaz, märekede urun tapmaz akly kemaly bolmasa, gonmak täze ýurda ýaşy, haly düşek törde ýaşy, ol ýigitler görde ýaşy, başa gowaly bolmasa, mawtymlyk bolsa başly, uyalmaz kılıçlı aşly, duýdy şor düşmany güýçli, dost we pal bolmasa.